Onsoň maşgalada-da şo gyz maşgala bolan gününden aý gyzy boldy. Bir wagtlar indi uzi zat ýokdy bilmeýärdiler. Indi häzir anyklap bilýärler. Her ýerde neme ösdi, tehnologiýa ösdi. Onuň gyzy bolaýypdyr. Ýa-da indi üç-dört sany gyz, biziň bir goňşymyz bardy, bäş sany gyzy bardy. Şu bäşinji gyzyny meň bilen bile roddomda ýatdyk-da. Şonda gaýynenesi gürrüň edýärdi-de. Indi şol gyz maşgalany eýýäm dünýä geleňden entek sen olara salam bereňok ýa bir bir ýerini çümmükläp alanok şo çaga dişlänok-a bir ýeriň sen o çagany eýýäm dünýä inen gününden gyz boldy diýip kemsidip başlaýarlar.